Halkara parahatçılık we naşmak geliniň syýasy we jemgyýetçilik wakalarynyň ruhlanýan Balkana welaýatynyň telekeçileriniň magtumuly gadalarwat etraplaryny, Balkanawat we Türkmenman şäherlerine uran ýylajyşanlaryny bol hasyl ösürip ýetişdirmekde berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşda urduň ruhuny munasyp zähmet çekme başarýarlar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda günnelik azyklyk ekinlerini ösürip ýetişdirmekde, ilaty tergök önümler bilen bökdünçli düpçün etmekde ýylajyşana hojalyklarynyň işine uly ähmiýet berilýär. Welaýatyň mülkdarlardyr telekeçiler hem ýylajyşany şertlerini ösürilip ýetişdirilýän göw ekilleriň durly görnüşine iýlik etmekde, bitkinli hasyl almakda baý tejribe topladylar. Muňa welaýatyň magtumuly gadalarwat bereket etraplaryny Balkanawat we Türkmenman şäherlerine gurulan döwrewap ýylajyşanlarda bitirilýän işler hem dolu şaýatlyk edýär. Hormat prezidentimiň döwlet derejesinde gollaw himayetlerine munasyp zähmet arkaly jogap bermegi hemişelik baş makfatlaryny öwren telekeçileriň döwrewap ýylajyşanlarda şuwunlar ýetişdirýän ýokary hili gög önümleriň bol hasylyny ýygnap, terlik bilen sarpejleri ýetirýärler. Ýazyrky wagtda ýylajyşanlarda talabalaýyk agresiýnik ýygy ýola goýulyp ýetişdirilýän gög önümleriň ak bazarlara çykarylan möçeler barhartýa. Giň mümkinçilikler döredilende urwap ýylajyşanlarda hasyl ýygnamak bilen bir hatarda zerur ýygy işleriň utguşukly alınıp barylýar. Ýetişdirilýän ýokary hili önümler daşary döwletlerede eksport edilýär. Owa hojalyk önümleriň öňürjileri döwlet tarapyndan berilýän kömek gollawlar esasyny sany ulgam arkaly dolandyrylýan ýylajyşanlarda ýylyň ýylyna uly üstünlikler gazanylýar. Halkara parahatçılık we naşmak gelini halkymyzyň saçaklarynyň rızkyl bereketine munasyp goşunt goşma başarýan Balkan welaýatynyň işewur telekeçileri halal zähmet çekmege döredýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza we arkadagyly gahrman ferdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormat prezidentimiň döredip berýän mümkinçilik şertleriniň netijesinde işe gerdilýän ýylajyşanlaryň sany barha köpelýär. Şolaryň arasynda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň awasy bolan Atamurat Arslan hususy kärhanasy bar. Onuň da Şowd welaýatynyň Şabat etrawynyň çaýyny ýerleşýän ýylajyşanasynda durmuşy öçülen işlerem ýürüýtip belenmege munasypdyr. Ýylajyşana bir näçe bölümden ibarat bolup, onda işleri ýokary derejede we ilmi esasy gurmak üçin ähli şertler gözüňde tutulandyr. Bu ýerde köp meşhurdy hasyl öňürlýär. Daýhançylyň milli ýolgularynyň häzirki zaman ilmi-teknik usullar bilen utguşdyrylmagy ýylajyşananyň has köp we ekologiýa taýdan arasy önümleriň öňürilmegine şert töredýär. Ýylajyşananyň ýokary hili pomidor önümleriniň ilan tarapyndan aýratyn isleg bilen alýanlygyny bellemek hasam ýakymly. Yer geleni bellemer zat ýylajyşanada pomidorun gulugyny görnüşiniň ýetişdirilýänligidir. Ýylajyşanada ýeterlik mukdardaky ýyllygyň howa şertleriniň bolmagy pomidor ekiniň kadyly ösmek üçin şert töredýär. Ýylajyşanada ýetişdirilýän ýokary hili pomidor önümleri welaýatyň daýhan bazarlaryna, şonuň ýalan paýtatymyzyň ýaşaýjylaryna uradylýar. Ýylajyşananyň önümleriniň uly böleginiň daşary ýurtlara eksport edilýänligini bellemek gerek. Şu mögsümde onuň meşhur hasam artdyrlar. Gaçpasynyň häzirki günlerini gazalýan netijeler diýsen gowanyryjdyr. Bu bolsa toý saçaklarynyň ýokumly önümler bilen dolu boljakdygyna güwä geçýär. Dördülýän şertler hemde giň mümkinçilikler üçin ýylajyşananyň işgärleri türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda we hormatly prezidentimiz arkadagyly gahrman ferdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.